Copa America 2024-24-iyunda. Dağdan dağa däşdi, Argentina bilen Kanadanyň milli gündürleriniň duşu bilen başlady. Oyun 2-0 gadawynda. Argentinanyň ýeňişi bilen tamamlandy. Birinji goly oyunun 49-njy minutunda Manchester City'nin hüjümçisi Julian Alvarez geçirmek başardy. İkinji gol bolsa Lionel Messi'nin asisti bilen Inter'in forwardy Lautaro Martinez 72-nji minutda geçirdi. 8 saan altın topun erişiğin bu duşuk Amerikanın kubuğunun 35-nji oyunu boldy. Bu bolsa ýaşyň rekordy bolup durýar. Copa America 1916-njy ýyldan bäri geçirilýär. Ol milli ýyldyryň arasyndaky iň köne halkara futbol ýaşy adaptalýar. Copa America Ýewropa çempionatynyň 44 ýaş uly. Copa Americany geçirmek pikiri Argentinanyň garaşylygynyň 100 ýyllygy bellilendi, bayramçylyk urnalýan şäherleriň biri gününe döretdi. Birinji ýarış Günürtü Amerikanyň çempionaty ady bilen geçirilipdir. Ýarşyň ady Amerikanyň kubugy diýilip 1970-nji ýylda üýtgedilipdir. Bu